Kiprde tutsowhanadan gaçan türkmen migranty tapyldy. Kipriň demirgadygyna Nikosiyadaky merkezi tutsowhanada saklanýan we 7 fevralda ýarany Süleyman Ýylkar bilen ol ýerden gaçan türkmenistanyň migrant Alisher Eymirowyň dün adanyň gün ortasynda Larnakada Rum polisi tarapyndan tapylyp saklananlygy habar berilýär. Havadis Kıbrıs neşri anamdar çeşmelere salgılanlyk diýip beren maglumatynda Türkmenistanlyk Alisher Eymirowyň ýarany bilen Larnakada ýaşaýan Metin Erdem atly adamyň ýanyna neşe çekip oturka Rum polisi tarapyndan ele salynanlygy aýan edilýär. Demirgazyk Kipriň polis serkerdeliginiň metbuada beren beýannamasynda bolsa, gaçak tutsowlaryň ýyzyna gaýtarylyp berilmegi üçin resmi tagallalaryň alınıp barlýanyny aýdylýar. Demirgazyk Kipr Türk Respublikasynyň İçeri işler ministri Ayşegül Baybars Kadri gaçak türkmen migrantyň ýaranynyň gün ortadan ýyzyna gaýtarylyp berilmegi üçin Birleşen Milletler Guramasynyň resmiýetleri bilen gepleşikler hem tagallalar alınıp barlýar. Türkmenistan Alisher Eymirowyň tapylmagy üçin bolsa giňerimli aň tow işi başladyrly görünüşinde metbuada beýannama beripdi. Adanyň efirde agdalmalygy şerti bilen Azatlyk radiosyna maglumat beren Kiprli polis çeşmesi Alisher Eymirow arasynda uğurlukdan 3 sany, onuň ýarany Süleyman Ýylkar hakda bolsa 10 sany suw diýişiniň bardygyny ýatladýar. Kiprli polis çeşmesi Azatlyk radiosyna beren maglumatynda Alisher Eymirowyň ahirki gedeňinde 2017-nji ýylyň 29-njy oktýabryna Nikosiyanyň çağlayan sebitinde ýerleşýän İtimat atly awtobus gatnaw firmasynda bolan ogurluk sebäpli saklanyp, soň tutsowhana iýerlendigini hem aýratyn üns çekýär. Polis çeşmesi ondan ogul bolsa Alisher Eymirowyň öz ýarany bilen 2017-nji ýylyň 10-njy iýulynda Göňeli diýen ýerde ýerleşýän Akay ogly Bros atly marketde edilen ogurlukda aýyplanyp hem tutsow edilendigini ýatladýar. Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan Kipriň demirgadygyna işläp ýören käbir türkmen migrantlary ýerleşleriniň gatnaşmagyna häli şindi diýen ýaly ogurluk habarlarynyň metbuatda ýaýramagynyň paragat işläp ýören türkmenistanyň migrantlary diýsen bynjalyk edýändigini we türkmenlere bolan anama hem zeper ýetirýändigini aýdýarlar. Ýeri gelende ýatlap geçmeli bolsa Havadis Kıbrıs gazeti mundan owul 17 ýaşyndaky türkmenistanyň ýetkinjek migrant Alisher Eymirow bilen Süleyman Ýylkar atly ýaranynyň Krinya kaziýetinde ýapyk ýagdaýda suw edilendigini we şonda kaziýetiň türkmenistanyň migrantyň kämillik ýaşyna ýetmänigi üçin suw diýişiniň ýapyk ýagdaýda geçirilýändigine aýratyn üns çekendigini habar beripdi. Kaziýet şonda derňe o işleri dolu tamamlanýança ogurlukda aýplanýanlaryň tutsowlukda galmagyna karar beripdi. Sözü jemläp aýtsak, Demirgazyk Kipr Türkmenistan bilen diplomatik gatnaşygy bolman soň türkmen migrantlarynyň köňe türkmen pasporty bilen ýaşaýyş ýa-da iş ruhusatyny alyp ýurtda galmagyny kabul edýär. Türkiýede köňe pasportly bir kanun ýagdaýda galan türkmen migrantlaryň käbiri hem bu sebäpden Demirgazyk Kiprä ýykyn edýär.